Yol yapılıp gelle, näçe wagtlar. Näme üçin yol yapyp diýen bolsaň, bu erbet zat, olaryň islemeýän zady. Soňra yer näme üçin halkynky däl, halk näme üçin kärinde işleýär diýip aýtsaň, ýa-da halka yeri gaýtaryp bermeli. Yer halkynkydyr diýseň, bunam halamaýarlar. Soň biz Newit Gary hakynda aýtmana başladyk da sapara. Bunam aýtmagymyzy isleýän oklar. Ses ýok diýerler. Ses gelen okmy şu wagt? Men sesime açyk berdi. Ýok. Hani illeşler ses gelýän gelen ok biriňiz bir ýazyň deme. Ha bu görülýär onu. Ýok. Ýönüp deme. Boş gurlap oturan bolmaly. Ha o. Bu ýazsalar. Gurlap deme. Eşdiler öýdýän. Gelýärmi? Nirde galyp kak? Nire seçdilmändir ýa? Başdan aýdaýyn. Ýamaşkandan. Tamam. Başlaýsan gowum kan diýen. Eşdilýärem diýerler ýöne. Indi täzeden başlaýyn, belki eşitmedikleri bardyr onda. Bilinmegi islenilmeýän hakykatlar diýäs. Eger bilinmegini islenilmeýän hakykatlar bar bolsa, bilinmegi islenilýän hakykatlaryň bar bolmagy ortalykda. O da ýörüt edilýär. Soňam ýene-de aýdylmagy islenilmeýän zatlaryň bar. Gatykän zatlar bar. Aýdylmagyny isleýän zatlaryň bar, onu aýtsaňam bolýar. Aýok berilen ok ýa maňa plana läşke ýetdi de maňa ýetmedi diýip şikayet edip esdeler adamlar. Howply bir wagt däl. Ol har gün bolmasa peýle kuny neme diýip getirip berýärler. Soň kärendeçiler bardyr. Biziň kärendeçilerimiz neme diýerler? Takodumy ad berdiler diýip aýdyp dawa edip bilerler ýa-da ýetmedi maňa alyp bilemok takodum diýip bilerler. Ýa, döküp bermediler, suw bermediler. O diýilýär. Ýa-da sürüp bermediler yerimi ýene näme diýip bilerler. Oňa da aýtmany ruhsat berilýär. Indi aýtmalar bir zatlar bar. Aýtmalar zatlar şu paýok näme üçin bar diýip sorasaň, paýok näme biz urusdamy gedip beriyoruz? Paýok näme üçin bar? Paýok diýilen zat sistem aslında diýseň, halamazlar bunu. Sebäbi arkasynda kän zatlar ýatan bolmaly. Soň men näme üçin kärende ekýärm, men özüm ekip özüm satyp bilemok ýer näme üçin meninki däl diýseler, onam halamazlar. Sebäbi onam aňyrsynda uly bir zat bar bolmaly tapara. Yer suw reformasyny etmeli diýseň, geçirmeli, bir de halka yer paýlap bermeli diýseň halamazlar. Ýa-da biziň iň uly baýlygymyz Newit Gary'dyr. Newit Gary hakynda söz etmeklik olan tarapyndan seretseň hiç ýok hasap edýärler. Aýtmak bolanok, eleştirmegen bolanok Newit Gary hakynda gurrun etmeliler. Şoň üçin beýleki tarapdan bu neçen apadýsa ýene näme diýip çykanlar bardyr sapara. Hiç birisi yer suw reformasy hakynda aýdan ýeri ýokdur. Ýa-da paýok sistemasynyň näme üçin bardygy hakynda aýdan ýeri ýokdur. Topragyň halka berilmeligi hakynda da hiç zat diýmeýärler. Türkmen gadynyň kim alyp kim satýar, bize halka peýdasy ýogam diýip aýdy bilmeýärler. Ýöne ýanky aýdanmaýaly aýtmasyny istenilýän zatlaryň hemmesini aýdýandyrlar. Berdim hömmödülere sökýändirler. Häkimler on etdi, häkimler mun etdi diýändirler. Ýöne esasy temanyň üstünden baranoklar. Näme üçin beýle bolýar tapara? İlkinci soru men bereýin size. Bolýar. Sen ber, sen bolmasa men. İyileş. Ha. Niýeme? Ýa-ni Türkmenistanda siýasatyň öredilişi, ýa-ni sen aýdyşyň ýalak,
bu tavoy meseleler değil ya da. Avalara Ha. bir önemlidir. O yani çörek yok olsa çörek yok demek. Neme? Çörek yok için katı önemli hatta. Ağaç olsa eti neme yağı yok olsa o da bir problem. Yani bu tavoy nemeler onu yani bu atlar ne için şu yağdaya gelip dur. O 21. asırda yani payok olmasın öyle bir gençler. Onu bu ne için böyle deyip bilen oklarda. Bunun sebebi var. Sebebi yani Sovet Soyutu'nun yıkılanını bilen şeyler. Eşitdik. Eşittiniz. Şol yıkılan dövrünün nemesini doldurup dururlar da şunu. Sondan çıkmalarının yani gep yani gurrun şu status quo'nu ütkötmelerle. O status quo diýilende näme? Bu näme berýär bulara? O näme üçin şonu saklajak bolýar? Diýilen toralar çykmaly. Ha. Bu status quo da yani Sovet döwründäki ýaly status quo däl. Bir özbolşly status quo. Sen bir zat gurrun berdiň-de. Yani itera barada indi şoňa demedeli düýpli neme. O itera kim? Birden gelen neme edara neme o diýilen tora orta çykýar-da. Niran iterasi o Igor Makarov o kim? Nireden? Nireli yani şoň awtobiografiýasy bilýän bu şu awtobiografiýasyny? O asıl wagtda dowulan 62 ýyl yani sportsmen velosipedist o men okan tırnağında okudu onu menden bir 10 yaş kiçi o yaş onun 94-nji ýyllarda şu itera yani gaz satyp başlaýar da 95-nji 90 neme. Onun 96-njy ýylda şu alan pribil naýt berdiň de 657 milyon amerika dollary arasda girdi iteran. Şunu bir ýerde Türkmen demesinde eşitipmedin. Yok. Yani men apadisi diýenden içinde eşiteniz barmy? Yok. Aýdyp oturýarsyň edi. Adatlyk radioda bu näse bep durularyny şuly. Bu 96-njy ýylda 657 milyon Türkmeniň gazyny tatyp gazanan pul üçin. Bu başy soň gazyň bahasam demetdi beşberem bolly. Soňa bu milliardlardan geçip gitdi de 30 ýyl satypdy. Şo işi dowam edýär-de. Bu Gazprom satyn alan bolmagy mümkin bolýan ýöne. O gaz Türkmeniň gazy. Bu da Türkmenistanly oglan. O şu wagt Türkmenistanly däldir. Indi 96-njy ýyla teretip görüň. Türkmenistanda biz yani o hojaluk agrar sektorundaky alınýan giýdejiň 30 ýylda 650 milyon 57 milyon alyp bilmeýän aýp berdik. Ola 30 ýyl 100 ýylda da. Ýöne 96-njy ýylyň umumy Türkmenistanda alınýan giýdeje teredi. Ähli türkmeniň. Näçe milyon kan? %1 ýokdy. Ähli türkmen bolşuň. Indi bu dädip gatsat ýani 96-njy ýylda şundalak pribilalar ýalak, giýdejeler ýalak. Şunu hemme kişi göremde oktuk, eşitemde oktuk, eşitmesi gadagan ne diýip bilerler. Ne şunu eşitýäňiz şunu.
Ne yeňiş şunu işläp ne informasiýalar çykardy. Bunu ýoğun bilýär. Ýaşlaryň özüm araşdyryp, nemesdirip bilýär. Biziň ýardymdan çykyp gidýärdi. Şunu eşden türkmen. Däýlek reaksiýa urkudýar. Şoňa geleli. Aman, Murat, durdy. Şolar reaksiýa urkudan ok, benim urkudan ok diýilme däl. Sen kimem bolsaň, durdy bolsaň durdy. Yeňiş bolsaň yeňiş. Şu informasiýany eşitdiň, bildiň. Edi şu terede oturandyrlar, bir küçük adam. Ya ertireçen 3-4 bin adam seyreder. Şolarda nähilek reaksiýa dörediýär. Bir adam, bir Türkmenistanly, Türkmeniň gazyny tatyp 657 milyon dolar arasda girdi zalya. Ýöne beýleki tarapda ähli Türkmenistan bar da. Beýmirlap görün, işläp görün adamlaryň ählisiniň 1996-njy ýyllaky pribilini demek eretip görün, statistika. Näçeken? Şunun 100'den 20 ýokdur. O iň daýaglaryny goşun, hemme demesinde. Nähilek goýly bolýar? Türkmeniň gady. Şu neme? 95-nji ýylymda belki teýret atýan nädir? Şu 657 milyon Türkmenistanyň içinde galandyr. Ýöne 1994-nji ýyl bar. 94-nji ýylda itere diýilen adam çykan okdy. Bular agaz satýarda, şu at itere Makaryp näme diýär. Açyrtowy. 1994-nji ýylda bola gaz satmaň. Turwan goloyny, ýöne ol bir 50 kilometr, 100 kilometr goloyny baryp bilmeli adamlar däl. Ýeke bu däl. Açyrtowy çendir şunlarla. Gazyň goloyny baryp bilýänlerdir. Bardyrmadylar ham. Niýaz etjeklerini edip bilýänlerdir şu döwür. Soň nädip bardylar? Safar aldylar. Soň nädip baryp bilýärler? Nädip bararlar? Eýeler bar. Onu ýöredýän professional adamlar bardy. Dazar Töleýüç, Bakan. Makaryp köçetinden geçdi. Ýa agzyny açyp dilini ýardyn. Gataçakdy. Ya niýazyp şuňa ber gazyny, şu tatsyn diýip bilermi? Ýok. Şu adam bar eken bolmasa itere kampaniýasy sebebi 92-nji ýylda açylypdyr eken bu. Badur o sticker satyp görmeler, o wagtlar hemme kişide neme bardy. 94-nji ýylda biziň Mintel goýdyň nemesinde 6-7 min, 8 min oğlay hududy kärhana bardy. Bu da şolaň piri. Her kime bir ýerden bir zat getirip satýar, bir zat ýatýar, bir zat demedi. Yani şu ýyllary bir gödöňde getirip görün. Bu da şolaň biri. Sneaker satyp ötdip men aýdýardım. Düýün sneaker satyp gören bolsa ertesi nädip gaz satýar. Seret neme tarihim var. Bula 96-njy ýyllaky 657 milyon dolar. 2000-nji ýylda neme sany o girýär bu. Dünýäde gaz satýan şirketler boýunça 4-nji ýere girýär. Gaz satýan şirket boýunça. Eýem 4 ýyldan soňra. Nädip ötüp bilýär beýle. Onsoň 2012-nji ýylda şu kampaniýanyň nemesi 3 milyard dollara çykýar. Haýly. Bahasy. Aha. 12-nji ýylda. Ýene bir tapar gaýtalap aýdaýyn. Gaz
turbosy, şowur turbo. Ha. O gaz Türkmenin toprağının aşağından çıkan gaz. Şowur gaz. O gazın turbodan göründü baryan yere Ukrayna'da. Şo bir hranilişi. Onu bir bölüğü ortaydın emekine gidiyor. Bir regionu var da. Yani turba goloy nemesi. Şu taydan ortaydın içine veriyorlar. Onun Ukrayna tövrüğünden çok yerine Ukrayna nemesine gaz veriyorlar da. Şol oraya siyematan var. Yani şu bir turbanın eyeti Gazprom, devlet. Türkmenistan'da da gazın eyeti devlet. Bu oraya arası gerek geldi. Düğünden gerek gel. Şular bolmasa yani 657 milyon var ya şu milyon. Şu milyon Türkmenistan'ın yani girdecisi olmalı. Hawa. O bakarsın da girdecali Türkmenistan'a salgıt töleyen. Ha? Rus vatandaşı yoktur da sonra. Ne için Makarov? Durdu iftel, berdi iftel, aman iftel. Çok soragım mı? Olur mu Türkmenistan'la? Ya iklim iftel. Ben gazı satmalı oldu. Bundan 10 esne o satıp bilen. O tecrübe hemen bundan 10 esneken. Yaşıma 10 yılım tapavudum da var. Ben okan bu da. İkinci internatta. O sportif internat. O ben bundan ne yemem ki? Ben satan olsam giydecisi 657 milyon Türkmenistan'ın içine girerdi. Yani bunlar neyme Bolondat şu ne 94. yılda biz bu neyme altyapısına düşünümüzde okuduk da ediliye bu zatlar. Yani 29. iyul'da bir ulu yani kabinet ministerin zaşidaniyesi olmalı. Şonu yani büyük bir özgürüş olmalı diyilen demem. 6 ay önünden tayinlik görülüyordu. Şu tayinlikte de yani iki taraf belki çekişen olmalı. Ben o nemellere İrem'de okuduk. Biz o demen oyunun içinde değerlik. Ya milli olup biliyerler. Ya da ne şu atkı Taylanan yolu. Açırtov, neme, Makarov, Uçuğun Mengdeş. Bunların bir komanda. Yani tüccarlar, targovlar. 94. yıl 29. iyul'da sendi. Ola Açırtov vakeni. O Niyazıf'ın ödem. Yani ne gada ne nevte hiçbir hakimlik edip bilen yoktur. O hocaluğunu da birini ayrı koyup nemedip bilirler. Yani bu dipe nemesi oyuncu. Neme. Yani plan edilip onu edecek dadını edip görüp bolunu oktu da. Düzgün tertip anırdan gelen düzgün var da. Şu düzgünlerin becai diyen adamlar var. Sonra kurunan adamlar var da. Profesyonel adamlar oturuyor da. Mağa ne pak tane plan yerip milyon tane nemet dedim. Ne edip verecek değilim. Bolunu ok diyen de. Gitmeli yer ustay diyen. Yanlış diyen. Onun yolbaşı olanda da nemedadi ettirip bolunu var. Ettirmek için seni işten ayırmalı. Şu dövrlerde Türkmenistan'ın 98% ähli iqtisadiyatının hemme görünüşünün
Nevtagad bilen ne o hoçoluk nittirligi iki ol yankı beýleki pudoklar bardy ne tövde Patrep tayu Mintor Gosnap olar ölüp gidýärdi. Beýem ölmän üstünde. Sebäbi yankı o hoçoluk demesiniň içinde bir 7-8 min hususy kärhana döretdi-de. O Türkmenistana gelmeli adam, satılmalı adam şu yani ödül şirketler bu ödülleri edip başlattılar da. O misal için yani ürünüm satış demesi var abiyomi. O hocalığının şertlerine demeyen abiyomi Patrep Sayuz ile Mintor'un ikisini olşağında şu 10 SS'de adından belki de onların kendileri. Kuruluşumu da yani kuruluş ministerliğinin 5-6 SS'i belki de ondan kendileri. O devletin içinde devlet diyalog. Yani barter diyen hikayeler var da bizim doğrumuzda o da atlan döremesi mümkün neldi de. Hiç gerek yok da. Ya Türkmenistan'ın içinde gerek vardı. Çok hususi nemeler, öldür getiriyor. Pulunu tölep bilsen neme diyen getirip bilirler de. O pulunu tölep bilirdik biz. O beyleklere edip bilse ederdiler onu, pulları yok. O atlar yani pul töleme kıyınçılığı var da. Yani milli malada geçip ilk kıyınçılıklar sonralık denir. Öyle bir de o atlara aşık geçen ne mi? O gad nevit demedi ne? Nadur Tölüç. O Türkmenistan tarihinde son oğurşu alagen tek oğurun demelerim yok. O biz bir bir nayvası bir neme olmasa o yani şu dövrlerde bir yetişen demen o kadrları biz. O bizim yani nizamini değil o yönü nizamini kenik çalışırdılar o düşen günümüzü nehilektiğinde. Bilirdi, derro bilirdi de. Neticede bu da. O inne yönü ben yemetmeli zadım size duydurmalı zadım yine. Şu tifri o neyim için 30 yıllar piçkim bile alan yok. O itere vardı gurun edilenler. Hadi geçendir şeyle geçendir de. Bu neyim dörettir. Bu girdeciğini neyim için Olalya'dan Türkmenistan alan yok. Biz şu var 94 yıla çendi Türkmenistan'ın bütçetinin 60%'ni ben her kvartalla neyme yetmeyen olsa gol çekip veriyordum. Geçirip veriyordum. Yapıyorduk sonra. Yani Türkmenistan'ın bütçetinin nemesini. 94 yılın ortasında çendi şeyle olandır. Yani şu adam Türkmenistan'ın bütçetini neyme verittir. Yani sonra ya da görkösünler. O Nadur Tölüç oturan oldu. Şu 657 milyon Türkmenistan'ın hazinesine kalmalı. O sonra 30 yıla köpürdüm. 3'e köpürdük, 30'a köpürdünüz. O son çok pul Türkmenistan'ın içinde kalmalı. Ne demeni son için ediyorlar. Korku nemeni 96. yıla çendi, 95. yıla çendi. Şular dörüyençe şu rekrovka bolyança Türkmenistan'da korku diyen dat yoktu. O administratif nemeler var, neme var yönü şun kıyalak, şu atkı düşüneceğinizde kıyalak korku büyüğünden yoktu. Bunlar yalak yapıklığım yoktu. Ben 96. yılda baramda yani Türkmenistan tanımadım da. Bir yarım yıl geçipti. O 98. yılda marda açlık boldu. Un tapılma diýen 98'de. Niye her şunun eden dağdı. Şol.
O korkuynam yankı çok pulu. O Irak gittesi näme üçin beýle diýmeli üçin. O. Bizden düşman ýasadylar. O nazar söýlüýsem düşman ýara gitdiler. O bu aňyrtynda ne şu zat ýetir. Başga zat däl. O ne şunu teredip demedip o Ferdi Muhammed reaksiýasyna ägilekken. Ne bir şirket ähli Türkmenistanyň gazanyp biljek demesini 30 ýylla, kyn 1 ýylla gazanýar. Öyle gazan Türkmeniňki baýlygam Türkmeniňki. Oň üçin neme deden ok? Suw tutmagy merek we rahmet çekmegi merek galy. Diňe sen adyny ýöredenlik üçin gazanýar. O taýda diňe şunuň ady ýöreýär. Şul alyp satdy diýilen, ýani gaz turga çeken o aýtýar. Öňkü gaz turgady. O gaz deme ojoklarym ýok. Ojoklarym ýok, hiç bir zat ýok. Diňe ady geçýär. Ady geçen üçin bir ýyllaky alan pul 650 milyon, 57 milyon. Indi sonra çykýarda şu wagt haýsy türkmen bardyr. Nemesi hasar 3 milyar dollara ýeten öz iş nemesini açyp, iş yerini açyp işledip hasabyny 3 milyar dollara ýetirip onam arkaýyn ulanyp bilýän türkmen. Barmy karşy? Arasa işler. Yok. Yoktur. Mümkün näme? Bu Makarov nereden alýar o pul nädip alýar onu? Ödem Aşgabatda dogulur. Başında. O. Kole düýlýärde näme üçin peýlek türkmenler edip bilen o? Demek biz okey, bunu ideas neme diýäs, ýöne Türkmen ýerleşlerimiz var da. Aman Murat durdu, berdi, milyonlap var da. O beni gyzyklandyrýan şolong reaksiýasy. Her kim bilen şu wagt biz seredip oturan oldu. Şunu dinler nemeder, barıp aynen onu barıp seredip. Ben şunu eşittim. Makarov yılla in adı birinci yılı 657 milyon dolar Türkmenin gazını satıp arasında girdi calıptır. Bu girdeceğini ähli Türkmenistan olup 30 yılda da almadık. Onu ne statistikam yokluğunun büyük sebepleri şulardır. O statistika var orada kimin ähli salgıt söyleyeni, kimin ähli girdi calani geçmedi diye de. O 96. yılda ne Ferdi Muhammedov var. O da bir ullukan oğlan. Adam diyeli. Şunlarla farkta bu da görüyor. Şu reaksiyasını eylep bulunduruyor. Yani bilsevi sürüp görse para reaksiya bildirmekten geçen dost olup durdu gayta. Aslında yine bizim Türkmenimiz namusçun diýerlerde para ýöne namus şaýda ýatyr aslında. Senin galan halkyň 30 ýyllaky işläp ýer sırma işlerine de gazanyp bilmejegini ýöne köje bir şirket alýar. Bir ýylda alýar. Kösönmän, emgenmän. Demem, näme üçin paýta ýygdyrýar diýip kän sonra öwrendir. Näme üçin ýygdyrýarlar? Paýtadan giýdirýärler o. Suratdaka Özfer Saparay elinde pulu var şunu. Makarov 657 milyon dolar alanna şeyden däldir ýöne şu wagt şu bir alan bolsa 300 manat wadyr elinde. Men daňa bu emesini şo döwürlerde näilek
Demek Türkmen demesinin içine Yiğirlendiğinin demesini biraz gurrun vereyim. Ne Makarov da sopul eyyem elinde. Şeylen. Hawa. O durduğun verdiğin amanın yenişin eline değil. Olur yalak pul yok, mümkünçülüğüm yok. Makarov Türkmenistan'a yetişen oğlun. Hem kapılara neydi basılmalığını biliye. O ağızda kendi tanışlarım, bilişlerim var. O sopul eline geçen son yani Türkmenistan'daki KGB'de işletmiyorum. Bu topor neme eyyam akanatına geçtiler. Bu bir. Ondan devlet edaratındaki bu topor nemeler her sene 200 dolar, 500 dolar, 1000 dolar verip biliyede. Yeniş verip bilen yok bunu. Yenişi dolduru yok bunu. Hawa. Yeniş kağıt satan yok. Düştüm. Ondan eyleki yokorak vazifeliler bilen burluş biliyor. Tamam ne? 500 bin vereyim, 1 milyon vereyim. O sen ne şu meselenin şeyle çözmeli. O sen bunu deme. O sen ne bir korumalı. Türkmen tatın alıyorlar. O şuna seninle hizmet edip o maşgalatını ekletmiyor. Yüklemiz var. Adam der katken. Onun bir alakini biz biliyet. O yeme diyenlerin biliyet. O bizim karşımıza ne işleten ne şunca deyip onun veriyorlar. O bizden hep düşman yapadılar da. Bunların kahraman. Şu adam şol. O Türkmen bunu değerli kıyaktı. Koyarlar. Ne? Tabii beni katı kılıklandırıyor adam. Şu pulları devamlı ne 30 yıllık kazanıp geliyorlar da. Kazanıp gelmesi için 50 bin tane Türkmen öldürdüler şular. Nayvaş Türkmenleri. 50 bin dönem geçen de şular Türkmenlerde. Onun korku sindirmeli ettiler. Korkuyla sindirdiler. O halkın ilkulak bir üntünü doğulu dargıdar yalak triye soktular. 95, 96, 97 yılda triyek başlandı. Türkmenistan. Triyek keteli. Ben şu anlatında şu pul yatıyor. Triyek çilimden, araktan ardan oldu. O ne hemşin ediliyor? Ne hemşin? Yankı pul. Demen o bir böyle yardım ki bir böyle planın ki dip payla veriyorlar. Bunlar alyan falan yok. Bunun bir ton bir yerde alıyorlar da. Sonra bölünüp koyuyorlar. Ne şeydi? Ahir Türkmenistan'ı ele geçirdiler. Ama bizim ne beni gülletmeyecek olup ben kıydımı 5 yıl ötü sonuna takladılar. O 93 yaşlı karı maması bilen Marda o gürleten eyyam çotayık daprosa çağırıyorlar. Deme diyorlar. Bunun hem mafyan işleşiyorlar. Deme. Üç küçük deme der. O halkım sapak salıp bunu ağdayının diyen o. Bir jurnalist şunu sen araştırdın mı ne 30 yılın için? Araştıran bolsa ekrana çıkardı da sapara. Ekranlarda görmedik biz onu. Başka da araştırıyorlar. O şu üns soğuma için ediyorlar ona. Şeyle olmalı. Sudatları araştırılmasın deyip üns soğuma için ediyor. Bir deme eşittim demen sapara. Yine şu nemeleri koraya diýdiň da ýaňy mehemenkiler hem hemmeten haýaşmanat berýän bolýan
Olar goraýa-da bizde. O. Şol Türkmenistanyň içindäki nemeler bar-da. Mehemäň oglanlary bar diýe. Soň bular birini çagyryp sorag edýän ekenler. Şo sorag edýänçi beýlek şo çagyrlan adam bir zat gepmejek bolsa diýe. Gürlemesen gabyno diýe. Bu ýerde men kanun diýip aýdýar diýe. Şo derejede getiripdirler ýani. Ýani halk, toplum üstünde edip barýan nemelerde, işlerde toplum bir adam normal gedip gören adam aýdylýan sözi. O. Neme? Sen bok diýä, sen bok gabyno sen, men O. diýä sen üstünde kanun diýip. O bokun bir ýa-ni izi galýada olur bu türkmenle izem galyny. O şolar ýalak neme? O. Bunu niýaby seni patsa etjek, seni peýgamber etjek, näme etjek diýip o şey diýip şo döwürlerde başyny aýlan bolmalylar. Bu da hiç zat görmedik deme, akallı. O yeňil kelle. O ne yetiren günümde bolmasa Türkmenistany bu wagt yani tanalmaly ýurt derler. Şeyle bir güýçli depkin bilen ütkap barýatda Türkmenistan. Yani 94-nji ýyla çeldi. O 2 ýylyň içinde näme bolanyny sebäbini üstlenmeýän bilgi şu. Bunun her ýyly bar. Bu diňe bu 96-njy ýyl şol. 97 2 etdedir. 93 bundan hem kendir 3 etdesi vardır. O ton bahalar uçtu. Ýylla 1,5-2 milyard dollar girdi zällediler. 30 ýyla köpeldim. O tidin şuunki horlat bören demäňidem şundan paktek ýanydym şundan. O paktek deň zahir bolýar. Onu bilýärler. O taýdan hiç girdi zällmeýän muna tidin gowulýarlar. Bulara pakta da gerek gel. Hiç sanırım gerek gel paktan. Nerelerini soktunlar. O yönü halkı güymeye. Bir, halkı cahil ediyor. 2, yetersiz, pulsuz, garibe diye. 3, yani 657 milyonun 1-2 milyonunu harcasa yani o sıra durup payı o at bilýän. O şoň bilene sizin demäňiz o işiniz, piýişiniz aýlap dur. O ya şeýle buňa da siz reaksiýa görke bilen bolsaňyz o yani çok sebeplerini araştırmalı. Onu özüm halk iş gözläp ýurtdaşyna çykyp ýördi aýagallygyna, içeride iş tapma. O bir adam 657 milyon alyp bilýän bolsa, halk näme üçin ýurdun içinde işsiz galmaly o taýda? Ýurtdaşyna näme üçin çykmaly bu halk? Şo derejede akelliler ne bunu bil Dayhan bilip bilmez. O paktek börün Dayhan gadyň ýürek diýendi. Makarowyň kimdigini, Teheran nämedigini o yani nazar toýly üçin kimdigini bilen oklar. Bilmelen däl o dogry. Ýöne bunu bilmeli guruluşlar bar. Ne şonuň şo ýyllan şolaň atlaryny tanak geçseňiz o şolaň ödipelöň aňyrsyna Amanow berdiýip durdyýyp diýip konkret adamlar bardyr. O käbir ölüp gidenler käbir diýildir. O şu wagt işleşip ýören adamlar bardyr. O durdy sesini çykarmady. O men näme üçin sesini çykarmady däl. O bize o gyzykly däl. O bize en gyzykly näme? Şu wagt Ruan Gulu. Şu tifirleri eşitip otuyor da.
Esmete yetir irden istedi. Maňa önemli şoň reaktasy. Onuň Döwlet Howpsuzlyk Komitetiniň baş editör var, ya presidat, näme diýilýän boldy. O şunu eşitip otur. Şoň reaktasy maňa gaty önemli. Şu wagt keminäni ya içinde ya daşynda bir ýerde daprot edip bilgi aljak bolup demek görün bir topur ekip bada. Şolaryň şunu diňleýär. Şolaryň reaktasy näme? Yani adamlaryň reaktasy gerek. Bu näýilip düşünýärler. Öň bilmeýän, eşitmeýän ya ýardymda düşen okdy näme diýme diýerler. Şunu 3-4 tapar gaýtylýar. Ýene de entek buň üstüne kän saýta otjak biz. Şuňa jogap bizim öňümizde bermeseň de aýnan öňünde özüňde berin. Aýna teredin. Ne? Men Gurban Guly. Aýnada da Gurban Guly görünýär. Men kim? Men ýurdumy, ne? Türkmen olanam däl, käşke o Türkmen bolsa. Şol ne? Ýem sorup ýatyr. Menem çık diýip bilem o. Ýöne şunu şu gurrun etjek adamlary halk düşmanlyk kowalap ýör. Bir topar adam öldürdüm şuň üçin. Diýmeli. Şuň üçin edile başga da düşünýär. Ýani hem şu gorku salınmaly. Gorku ne şuň üçin salınmaly. Şu puly biri alyp gitmeli. Ýeka bu däl, bu böyle uýdy. Makar ýalyk 4-5 tane şunlar ýalyk hikmet neme var? Şuna aýdyp geçeli sapara bunu ýalňyş düşünmesinler. Bu 657 milyon dolar satylan näme puldur öýüp pikir etme. Bu diňe üssaşyr öz işden puludur. Entek gazyň öz pulu däldir. Her ýyllak satylan pulu däl gazy. Yok, bu arasda girdecisi. Bu Tera kampanyasının arasda girdecisi. Cüylerini alın. Yani bir yerde çıklayıcısı oldu. Tölep arasda eline alan girdecisi. O Türkmenistan'ın bütçetine 10 yıllar şuları yalak pul düştü mü? Ne so? Statistikan görkezin. Bu da yönü bir yıl getiriyor. Bu 30 yıl. Şunu 30'a köpeldik. Ödem ona 4'e 5'e köpeldik. Baka 4-5 etti kaldı da. Bu halk garip olman ne mi olsun başka? O şun çiğnem sizi korkutup diyorlar. Hem korkuyalar hem aç koyalar diýeli sapara bunu. Şöron tapmaly aýlanyp ören etdiler bu halky. Başga ýerlerden gorka geleli. Gorkum ne türmeden başlayan ya da yani gorkun esas sütünü türmedir. O bu türmede yani köni Sovet demetinden galan, Sovet demede yani ak patsadan galan nemeti şu. Sistemi. Bu bizim kolonyal galynlygymyz. O şundan postkolonyal demen struktura tüjü. Onun içinde şeyle bir keteller var. Yeniş. O keteller beceri umurunu. Yani tuberkuloz keteli var da. Ben kameram büyütgödöy diyen bir titlok. renki biraz saraldy mı şu wagt? Yani kadimden gelýän bir tuberkulozyň bir formasy var da. Öyle Sovet Soýuzynyň bir gören nemeti. Formasy. Şonom medisina şunu için becerip bilen o. Yani Türkmenistan'daki türmelöň hemmeti yıkılmalılar. Böyle doğru dezinfekse edilmeliler. O türme kurulacağım olsa terden kurmalılar.
Ondan inni türmeye girip çıkan adam cemiyetin içine giriyor. Avtobusu. Ha. Bir avtobusta 60-50 adam var. Bir zapar askırdı mı 20-30 adam ketel. O ketele birininki immuniteti karşı gelip bilýär. 90% karşı gelip bilen o. O 4-5 ýyldan olaram can berýär. Ya da ömrüniň nembesini ýarny ketel görüp geçirmeli. O Türkmenistanyň şu wagt ortalama ýaşynyň näçedigini bilýän barmy? Ýok. Statistikany ýok etdiler. 40 ýaşdan geçen ok diýerler. 45 ýaşdan geçen ok diýerler. Ýaş ölýän gatkan sapara. Ortalama şonnalyk diýen. Ni statistikany ýok edende bu problemi ýok bolupdy diýen. Onun şunu gürleyen adamlar gürleyen dip eli yaraglı, nemeli, kamçılı, türrölü adamlar kovulap diyorlar. Çok Türkmenler. Bu bizim ayımıza atıyorlar dip. Yuhudu maskara diyorlar dip. Yuhud sizinki değil. Maskara. Yok bolupsunuz maskara. Biz onu etçek diyemizde sizden ulu maskara edip bilmeyiz bunu. Yani makar bu nähemediğini düşünüp bilmeyen olsanız size ondan başka näheylik maskaralık gerek size. Bu nähemedini okup saklap bilirsin o diyen. Ne? Şu türmen demeti, katı aylığınç demeti var. Son onun içindeki adamlar, taşındaki adamlardan hopsuzdur. Yani Türkmen cemiyeti için hopul neme Türkmenistan'ın satılan hükümettir. Hopullar şolar. Şoň üçin türmeler boşamalylar. Halk bunu tepki görkezmelidir. Sebäbi her biriniň dogonuňuzdur, ataňyzdyr, iniňizdir, garyndaşyňyzdyr, dostuňuzdur. O maşgalatan görürtni görýär, o ödem ketel gelen soň maşgalanam ýene de ketel edýär. Giden bir görürlük neme. Şoňa çedämçi karşılık görkezjek gal. O türmeleri yapmalı deyip biz eýem belki 50. 60. gedek ekrandan aýdýarsa. O Türkmenistana türme şular ýalak türme bolmaly däldir. O bunam şu gorky siňdirmek üçin bolýarlar. Erwede edibem saklanýanlygam şonuň Şu gorku salmak üçin. Demeti şu türme aýrylan soň bilen gorkusy hiç sada yaramýar. Şoň üçin ilki edilmeli zat. O bizim adam ýalak adam bolmamyz üçin türmeler. Gerek bolsa isyan edip türmeler açylmalylar. Sürün buldozer bilen kapylaryny nemediň däni. Ol şunu saklap türmeleri saklap ýören adamlar bardyr. Bir de sebäplerini aýtdyk da. Siz hem şoňa düşünýämiz ok, bilemiz ok diýip nemesseňiz günäti şeyler agyr bolsa-da halk sizi linç eder. Siz en gowsy halkyň tarapyna geçip türmeleri açyk, kapylaryny açyň. Buldozer elin yıksın. Yani sanepil stansiya araççılığı işini nädip bakım edip bilýän olsa etsin, bolmasa da otlasınlar. Oduň aşağında bela galmaz diye. Bu edilmeli zatlardır. Gorkun demelerim ne? Şu zatlar.
Onun bu beyleki taraflarıma da ne Türkmenistan'a gelen pulum onun dargı diyorlar ne şu aeroport kuruluşları var ya. O abada değil Onun aeroport taraftarında dediğin Türk tarafı var. Onun Türkiye'nin ne hasır husur edip öğrenip şunun. O yankı edilen kuruluşlar vardı bir aksiyon mu değil ya da kanunu layıklık bir neme var, düzgün vardır. Devletin pulu bolyan neler? Onlar, şeyler, uyuyorlar, ağalar. O devletin pulu bolyan neler? Pul halkınkidir. O halkın talgıdından yığınılıp büyüşürleyen pul devlet şunu idare edenler. Halktan ruhsatsız hiç zat tanmalı hakları yoktur şunun. Hem bir cinayettir. Tanınan köşklerim, şunalaktır, aeroportlarım, otellerim, ne tanınan olsa hemmesi cinayettir, uğurluktur. Sebebi onun tanmağı hakkı yok. Pul onku der, pul halkınki. Onun beyleki taraftan yerin asli, üstü baylıkları halkınkidir. O da konstitüsiya yazılıdır. Onu neyle bir makar mı verip biliyorsunuz? Millet, favoripliğini boş verin. O ne, şundan ağrık neyme fikir ediyen aydar, siz neyme fikir ediyen? 3-4 milyonum halk var satara. O, Men deyip durun. Oğlanlar vardır. Adamlar vardır döşüne kakıp durun. Men deyip durunlar. Näme fikir edýärler şaşalar. Menem otur niye de? Onu kura oturdun, halas olyan diye niyalak nemeleri var da. Yok, ne? O da bir ýalňyş pikir ana. Ola sen oturmak eken satara şularyň ýanlaryna bar hyzmatyny edip beräý. Iň soňky adam bolup, iň ýokardaky adam bolup hyzmat edip ber şulary. Ýok edýärler seni. Ben bir topar adamın atlarını tutup geçtim de. Ha. Yollu Urvanov şu yankı nevit gaz satış nemetinin 4 yıl o balağına tımman edildi de. Nerede şu at şu? Yani Muhammed Nazarov ilki yankı Makarov dağın yankı Gorov'unu demetini üstüne edip gören şodur. Şonu orap bizim deme diyediler de. Hançol. Onun yankı Niyadov'un in gowdosu Paydiyeli Meredov. Ben ministrim. Oğlun ben onu hiç demedim ok onu. Seni biz yonku dönem bu edip ulanır. O yani şuloğlanın düşman edilip o şeyle gürleştirdiler de. O Paydiyeli işine ayrılan son o. Tüy kesmez, bay bol. Yani Agraprom'da bile mok neyme kadar yani olun yani sondan son kalanlarda yere uygusu gariyalak değerli yerdiler de. Olmasa ben ministrim, ben bir at yanlış şeyden olsam bilkule şu cevap vermeli. Neyle ben düşman olayan o da dost oluyor. Şonu yere de ne onu yağdayın sonra. Ondan Recep vardı değil mi? Akbrat Recep yani Niyaz'ın zan penası. O devran türdü Niyaz devrunu. Vahşice ahli doğun arnaşlarına neme yani birinin içine koşup nemedip o hocam madlı diyen hocam madlı yıktılar. Şonun veri görümden bütünlük neme diye de şu oğutuna da tesir ediyen eken şolor yalak demeler. Niye de? Bu ulu pulun içinde
O sen tiňek ýalagym dälsin. Nähile daýy mekir neme bolan. O başga da bular ýalakyň ýüzlerçe da. Aýdyp birini tanıjak. Ondan Atajanow bar. Yani prokuror. Ağladı çıkardılar ekrana. Men nip gelýärdi. Töwre ona adam baranokdy. Long eden dağıtlarından ben yani dilime deneme dedim bilen o. Yani itölün yalan bölüp gittiler de emmece. Niýazyň özüne möllürdüler da paragy sonra. O özüne ona möllürdüler. Der bu hamedem şey derler. O da şeyle boljak o. Bu sistema hyzmat edende dawa dalamak ondan 40 ýyl maýa erince. Bu diýende bir yani aňyrty mafia. O mafia. Eýlerden baýtdyk ne yani Simeon Magilevich var. O dede Simeon o. Putin'in ýanynda ýaşap ýör hediletmiş şu. Putin muň ýanynda ýaşap ýör diýmeli. O şeýle Putin'in ýanynda ýaşaýan bolmaly. O demeti sizem adalet gözleşip demet diyorsunuz. O kanun, o biz halk hakkımızı isleyat diye de. O şulardan sen nädip hakkını isleyecek? Sonra adam hak verermiş şu adam. Ola orsa para sen berdi muhammed berenok sen hakkı ors vermişsin versin sen. Hak edil häzir ki bizim ýagdaýymyzda men görüşümçe sapara tor olup alınýan bir ýagdaýa gelmedi bu hak diýilen zat. Egerde hakyň bar diýip hasap edýän bolsa onu ödün gidip almaly. Gaňryp. Diýme berer diýip garaşmalylar. Yok onuň şu wagt türkmen gaty bir erbet kritik näme geldiler de. 20-nji ýyl şu daşyna gelip beren türkmenliň 90%-iniň pasportyny surogu turýardy. O ýam köpüniň ýam guturun. O beýdip ýaşap bolýanlar. O siz daşynda adam hatawynda da däl ýurduňyzda da şonu alak bolan ýöne ýurt siziň ýurduňyz. Onu düzedip bolýar-da. Biraz erim çerimlap diýilik muşap o. Biraz merdemserek bolsaňyz hemme adam düzelýär-de. Onu gaçyp görmelerle Türkmenistan'a gitmeliydi. Halkı men şoňa çağırýan. Üýüşüp gerek bolsa bizem alyp gidin. Bizem gideli. Gerek öýtdiňiz. Ýöne bu gaçyp ogry jümrülerden gaçyp bunyň görüp bolmady. Oğurlap alsak bolýarlar. Sapara oğurlap alsınlar, çağırsınlar biz baraly. O çağırmanda da barmaly. Bu demeti yok. Üýşüp tamalýardy minip. Yeke-yekeden bolsa bular batyrdyr, nemedir. Hani üýşüp barın o. Näme diýen bolsalar. O halkam arka çykmasalar o halkyň bitdi. Şeýle bir söz barda sapara bir iş etsek bolsaň, meselen bir zat maksat tutunyň şonu etsek bolsaň, uzaklaşdyrman etmeli. Biraz wagt geçirseň agyrlaşýan eken etmesi. Onuň bir serketi bar ekeni, ondan has känrak wagt geçirseň soňra edip bolma imkanam ortadan aýrylyp başlaýan eken. Ene şeýle bir ýagdaý boldy bu halkyň hereketi bolla 2020-njy ýylda gaty kän adam ayaklanandyr, gaty köp adam şo döwür Türkmenistana gitmek aňsatdy. Yeňleşdi, gaty gowy Türkmenistany almak mümkinçiligi yeňildi şo wagt. Çünki halk hyjurludy, heýjanydy da çykjaklar kändi. Ýöne 3-4 sancak adam bolup 3-4 sany adam bardy şo taýda diňe. Dudagyň etdiler halky. 4-5 aýyň içerisinde. O bulan taktikasy o öňden bäri işleýän taktika bir bulan oýlap tapandady däl. Yani
AK Parti'den bäri gelýän demeler. O gün şo 20-daky ansat bolan zat dinle häzir 25'e geçse saparaga bu adamlar kıynyt bilen gitjek ýurduny. Zorluk bilen. Dokumentsiz, pasportsuz, pulsuz ýaşaýan ýurtlaryň ýagdaýlary oňa däldir. Sebäbi ýaşa biljek ýurtlary borsetdilen Türkiýe esasy. O taýlaryň ýagdaýy belli. Adamlar hem o taydan çıkacak bolýarlar, şoň üçin gitmejek bolýarlar bärden. Sebäbi Türkmenistanyň içinde galar ýalyk ýagdaý galmandyr. Indi hal neme bar sapara bu ýa-ni aýtdym-a uzaklaşdykça edip bolma ihtimali ortadan aýrylyp başlanýar, azalýar. Wagty bar bu zatlaryň her bir zadyň. Bu halk bunu uzaklaşdyrdygyça ay hani edibersinler diýjekdir. Halk etmese 3-4 sana adam bulara edip bermede. Halka gerek bolsa meselem şo türmeler bar diýdin ýa-ni şonuň içerisinde her kimin enesi, atası vardır, doğuncı git var. Näme üçin şol nemelerini, öz hossarlaryny idan oklar. Kesel barlygan belli içerisinde. Ýolun taýt içine düşmeden bir neme ýa kanun ýok gerde kanun bozup bolýan nädir? Hawa. Türkmenistanda kanunun ýokdugyny düşündirýär oturmalylar. Ýa-ni erkin ýa garaşsyz kanun demedilen deme bolman kanun işläp bilýänlerdir. Onu hemme kişi bilýär. O bir adam ýa döwletinde kanun bolup biler. O bir adam hemme da karar berýän boldy. Anu güýçlüň ýa paýlanşy nämeti diýip bir topar nemeler bar. Hekaýeler. O şey ýok bolsa kanunum ýok bolýar. O kanun ýok bolsa olur näýle günäkär bolup bilýär. Näme bilen suud etdiler olary? Ýok kanun bilen suud etdiler. Ýa-ni iň uly jenaýetler biriniň adyny aýdyp otursa, o Türkmenistanyň ýerasty, ýerüstü baýlyklary halkynkydyr diýip o kanuny teredip görüň. O konstitusiýada ýazylydyr. Ýazylydyr hawa. O näýlik bakar bolup bilýär. Mesele şo taýdadyr. Siz näde bunu berip bilýäňiz? Siz şonu görmeýän adam o durduýuny, berdiğini o günah edenem bolsa islat etmeliler. Ben prokuror aýdýan. O Süýdi aýdýan. O Berdi Muhammedow aýdýan. Sen şu iteýäň ýa bir nemet, o itere ýalak buwat bir topor nemeler bar. Ýöne birini aýdyp otur şu wagt. Şunu görmän, şuňa düşünmän, sen näçe prezident bolup oturup bilýän. Sen bunu prezident dälken 96-njy ýyl sen aýak üstündediň. Şu wagt näme çyk göreň ok bunu. Yani şu dembe aydılması istenmeyen dağıtlar şu bu yeke Berdi Muhammedow tarafı değil. Bu ona karşı duranların ardından beşecek manan yoktur. Atçısı, düğücüsü, ol elektron prezidentler şu zatlar gören oklar mı? Şu zatlar görmeyen olsalar halkın önünde ne işiniz var? O şu için adamlar ırgına salıp görürler. Yani şu pul için. O yurttan ettiler adamlar 60-70% taşını etmiyor. O ekrana çıkarıp tapara yağ uğurlapsın deyip bir adam eni maskaralap neme diýerlerdi? Suud edýärler. Yağ uğurlaptır diye. Yağ uğurlada näçe yağ uğurlady? Bu taýda 650 milyon dollaryny bir sen alyp otursan onu aýdan okdy. Başga zatlar orta çykarýarlardy. Deme illeşlerden soğurak zat gelýän, deme biz onu seyretmän ýöne gurlap otur. O. Bir saat bolupdyr. O bir saat bolan deme bolun soğuraklary
Şoňa seyret. Ýeňiş. Häzir. Aralara bakaly. Bärik näme çykanokmy? Bu çykýardy. Hani häzir şu aparatorymyz O iyileşler plani tesin çıkaranok, menem çıkaranok diýilen nemelerden daşlaşmaly. Bunun arkasına nemedip. Her kim ne şu atlary görüp o näýlek ayna seyredip bir ýüzüne bir seyretsin. O reaksiýat näýlek bolmaly. Kän soraw ýok bolsa reaksiýasy gaty berk bolmaly sapara. Mene şu zady okam soň gaty erwet doldum özüm ýurtdaşynda horlanyp gören soňa hasam beter ýokuş diýdi maňa. Men bir Türkmenistanyň ýurtdaşy şo toprakda meniň ata-babalarym ýaşapdyr, geçipdir. Olar söwüşipdir o topragy goramak üçin ýöne bir gelmişeň birisi gelip $650 milyon gazanypdyr. Menem ýurtdaşymla bolmuş ýalak bolup getipdir. O bir ýylla gadan ýani. Bir ýylla gadan ýani. Ne diýär $300 gazanyp sağalarymyzy eklejek bolup ferment ördüýär. Owa. Şol ähli türkmeni şo ýagdaýa geldi. Owa. Şu ähli türkmenden şoň gazanandan bir adam käme gadan ýa-da. O da türkmenler. Şu wagt ýüze golay ildeşimiz seyredip otyr, gepleşigi şu ýüz ildeşimizin gepleşikden many çykaryp herekete geçti, ýurt düzelýär diýär. Doğru. Yani hem de halkın elinden. Yani elinde näme bardygyny bilen ok halk. Halkın elinde apara hakykatdan eň uly güç halkyň güýji. Bu halk bir tarihte de şeýle halk bir zat istedi de almadyk bir yer barmy diýilen soraga merk bolýar. Halk çıkıp bir zat isläp almadyk yer barmy halk? Toprak bizimki ýurt, bizimki. Menem aljagym bar bu sistemadan dogonmyň üstüne ne atyp o 14 ýyl basdylar. 14 ýyl diýer. Ana. Şo kesellen dolu nämeň içerisinde, türmäň içerisinde 14 ýyldan soňra o adam ýene edýärler, döwýärler, o adam demesini goýanoklar adamda. O türmeler şu türme sistemasy ýok bolup gitmän Türkmenistan ütgäp bilen ok. Şonu düşünüň bir köne kalan ýer demek atributlarynyň iň önemlileriniň biri. Şoň üçin türmeler derhal yapylmalylar. Kapylary açylmalylar, adamlar çykarylmalylar. Ödem sandepistanteler o ayak diýip o şonu demetmeli. O ketel demelerini ýok etmeliler. Hawa. Çetete Türkmenleri yıkmak ilki gatata diýär. oturmaly Kur'an türmesiniň hududyny görkezmeli olara diye.
Olara görkezjek bolup oturmaň olar. Olar Olar. görkezler. Yer köpdür görkezjek bolsaň, näme etjek? O deme bular ýere-de ýakanda bolanok. Hawa. O türmeleri hakykatdan ham başatmaly. Ola türmäň içinde ne şeýle erbetdigi belli da sebäbi adatlıkda. Gedip ýören bir adama ýöne bir milisiýa gelip sorag edende sen gabyny gepleme. Men kanun bu taýda diýip bilýän bolsa bir bokly bir milisiýa türmäň içinde ellerine känäm etmeýär hamurada. İslam da adını ederler. Mertebesini döwüp. Ýeme ýanky jemgyýetiň kontrolyna bolmadyk ýeke guruluş bolmaly däldir Türkmenistanda. Berde şonu alakdyr. Jemgyýet ýanky türme waram bolsa jemgyýet üçin wadyr, halk üçin. O başga da adam bar bolsa halk üçin edilýändir. O bir üçin edilýän zat däldir. Şoň üçin jemgyýetiň kontrolyna bolmalydyr türmeler. O türmeleň ýagdaýyny gündeme çykarylmalydyr. O ýeke ýanky ýeňişýä taparaga diýip demet garaşyp oturmalydyr. Türmeleň ýagdaýy ähli ummat bolup o ekranlara çykarmalydyr ýagdaýlaryny. Onun yıkılmalylygyny has bakym düşünýärsiňiz. Şoňa her kim elinden gelen kömegi nemetmelidir. Ýanky Türkmenistanyň azatlygy, ýanky aýdynlygy şu türmäň yıkılmasynyň üstünden geçip gidýär. Hawa. O ýerde esasan ham şol biziň iň bir halky aýdynlatyp biläjek adamlaram ýankyň içine salyp. O şu taýklar ýalar. Ýok diýär şu türmäniň içinde. Inni deme Türmeler bar bolan üçin halkyň häzirki ýagdaýa gelmedem şoň üçin. Gidip uruşmaly zat ýok diýe dogry durup ýüzüne gürleseň jogap berip bilen oklar. Romaçylyk terror toplary diýär. Dogry, hakly, paragat. Ýok, uruşmaz. Tapara şu gepleşek diýseler. Demedip gepleşip bilseler. Ýanky Makarowyň gadanýan nemetine Türkmen tarapynyň bir topar öňü işleýän, şuwady işläp beren suratlardan habary bolmaly illeşlemiz bardyr. Bu içine ýanky halk wekilleri şoňa çenli girýändir. Ýokurky halk matlagaty diýip bir edara bar. Telpekli ýaşullar oturýandyr. Şolar ýani şolaň her biriniň reaksiýasy gerekdir. Şoňa reaksiýa görkezip bilmesek siz ertiden aryk hiç öýüňizden çykyp oturmaly dälsiňiz. O Berdi Muhammedow degişler. O çykyp ýok bu beýle däl, bu hakyky bu ýanky ene süýdünden halal gadanýat diýip düşünüp bermelidir. Ya da şuna bir reaksiýany yemetmelidir. Ya da güýçüm yetenok diýsin. Ben tüzet bilemok. Ben mememde däl. O sesini çıkarmasa şo bolýar da. O çıkalgan ýerde diýär. Ana çıkalga ilk türmäni dargadyň çıkalga. Çıkalgany saparaga tap bermelidir. İlk baş şu türmelerden başlaýar. Biz aýdyp oturýardyk. Gorky, nämeden gorkýan? Türmeden gorkýan. Gorky şol olýany boldy, şonu ýykmaly. Türmäniň içindäki adamlar hasam nämedir? Aktivdir bu işler üçin. Şolary siz türmäniň içinden halas etseňiz, olaram sizi halas eder hökümetde. O türmede oturan adamlarda günah ýok diýer. O bilýän bolsaň näme üçin tezin çykyrman oturýarsyň? O
O bir aytmalar. Men günahım yok. Beni bastılar ya da ben doğunumu bastılar deyip aydayanı diyor. O gündeme çıkan yeri yok. O tesis. Yani koyun sürüsü yalak. O. Gatı bir geň ýagdaý bu. Näme? Halkyňa ýagdaý bolmasa türmede oturan şolaryň hosarlary, şolaryň alemeleri, garyndaşlary ýenesi. Gepläjek galaky. Yok. Indi ýurtdaşlar şeýle bir zat bar, gorkýas bir zat ederler, tutorlar, basarlar, ay men video görsem YouTube'a giripsiň diýerler, o zatlary geçiňin, ol bir hili bir çağan nemesi ýalakydyr. Gorku diýilen zat. Bolmada sen öz watanyň üçin ýa-da öz gelecegiň üçin iň soňunda bir zatlar etmeli, etmeseň zat ýok. Düzelmeýänini 30 ýyl görüpdirsiň. Gaýta merwetleşip bar ýa gaýta birden bira ýurdun daşyna çykdyk. O taýda da pasportsuz, dokumentsiz galdyk. Gabagda galan ýaly. Yo, bunu çapak salyp gördüňiz, goşu aýdym gördüňiz, o tant edip berdiňiz. O. Köke paýladyňyz diýýär. O köke paýladyňyz. Boluna wanda düzelen olsa düzelerdi. Öp gördük sapara, heykel dikip gördük. Bolana sapara kemineden näme habar barka? Gurrun bersen kıyın görmän diýär. O deme kemine Urwan Gulüň eline. O. Urwandan soramalym. O şu wat şonnalyk habar yok. O Urwan geldi, onu dämçi taklaýandy. O ýoş düşünşür. O. Dönüp keminen demetini gorumak üçin hemmemiz bile Türkmenistana bile gidelip şoňa karar vermekçi bolup ýörüs. Goşulşan bolsaňyz gelin bile gidelim. Hawa bildirim diýär sapara. O. Näme etmek isleýänmidi? Bizden soraýardylar, bular näme etmeli diýip indi biz sizden soraýar. Näme etmek isleýär? O gidelim hemmemiz o. Bizden toğrasunlar, o bizim näme etjek bolýanymy toğrasunlar aýdyp bereli. Oňa aýdyp otýur. O buloňam bizi näme üçin gorkuýanlaryny aýdyp otýursa. Şu ýanky pullar üçin gorkuýanlar. Türkmenistan ýagdaý şeýlerek onu düşnükli olur ýalak nähile kysga edip aýtsaňmy bilemok bolýany. Ýa-ni turbo kimiň eline bolsa, gadam şoňky. Şoň eline bolýar. Onuň gad kimiň eline bolsa, ýurdam şoň eline bolýar. Ne şuloň aýdanlamyň haýsety türkmeniň eline. Şoňa jogap beriň. Ya Türkmeniň eline däw bolsa kimiň eline? Oňam atlaryny aýdyp otyrsa şu. O. Indi şuňa siziň reaksiýaňyz näme? O saparaga gitden şolaň elinden alyp ber diýjek bolýan. Ha? Horlantyryň saparaga däle. O. Biz horlantyrs. O siziň dogonuňyzyň iniňiziň çağaňyzyň türmede dögüni biz bilýäs. Siz hem şu tezin çıkaran yok. Dogoncuklam. O türmede ya haksallar, o taýda şular ýalak şertde saklanýarlar diýip bilýän de. O kezelçilik var. Şiniň ýagdaýy şunnalak diýip bilýän de. Siz şunu diýen çaňyz saparaga size hiç zat edip bilmeýän. O ýeki saparaga da hiç kim edip bilmeýän. Kanunyň ýokdugynam näçe gerek aýdyp berdik saparaga bulara. Bäşe ýerlerem aýdyp gelýär. Sesini çıkarmasa kanun ba diýip kabul etdikleri bolýar. Hawa, oňy ýokdugam aýdylwam gelindi.
Al Türkde işläp ýyllaryny, saglygyny ýitirip salanjy jaýlaryny sähel sırada satyp ýene ýygyna gaýtjak bolýarlar diýen. Hawa. Görüşmän gereğine çıkılgan floriyalak demedi uriyalerde. Bundan görýär. O. Onun bizim şeyip kaçıp demet börünler için canımızı vermeli. O ben yaşadım dip gidemedim. Başka o. Şimdi şu kommentariýa da saparaga seret bir adamyň ömrüniň ýöne köýje bir ýok İş bolup sattı gidýän o. aýtýar. O. İş satdygyny. Men nemede eşitdim-de 10 ýyllap Türkde bolup jaý salypdyrlar. Jaýyny oňorupdyr, soň deport bolupdyr bärden. Indi şo jaýyny satyp borsýeta gitjek bolýar adam. Sen näme üçin işlediň onu? Sen 10 ýyl aýra ýaşadyň. Bir köpük innem onam satyp oň puluny da ýene gitmeli, ýene 10 ýyl täze saýmy salman. O taýda nähili ýaşady. Hiç zat. Ýagdaýyny aýtmana da gorkýan diýenler. Hawa. Gorkunda da şunu alak ýaşajak bolsaň. O. Gorkmana bir onu näýlek bolýar. Yok, iň soňky bir zat sapara ölüm barda, iň soňky diýwaýdaňda indi bir zatdan gorkjak bolsaň öler, nik gorkarsyň da ýöne. Şu zatlaryny şu kommentariýa ýazmak ýa-da bir zat maglumat ýetirmek ýa-da gürlemek, genetmek üçin gorkýas diýerler. Sen şu zatlar etmedik adamlaryň biziň habarlanmada çykýar. Yüzler çösü. Jaýdan gaçyp ölen, haýsy maşin kakyp ölen, haýsy pyçaklap öldürilen, haýsy şu zatlaryň goloýuna barmadyk adamlar ýa-da aňyrda öýünde maşgalasynyň daganlar. Yüzler çösü bar. Goşulsaň goşulmasaň iň bolmanyna adam diýer ay ýaşasam ýaşar, ölsem mert bolup ölerim. Menden soňky galjak çagalarym bir awraýly ýaşasyn. Näme cemiyette bir tütlük näme döräpdirde. Başka birlerine ya da deme bu kulyalarda bular düzeljek geldi. Sen özüňe jogap ber. Personalna. O sen aman bolsaň aman jogap berýändir. Sen reaksiýaň näme? Sen aýnaň ýüzüne teretip gör. Ol sen durdy berdi bilen işiň bolmasyn. Sen durdy kim bolsaň aman bolsaň. De ýagdaý şu sen reaksiýaň näme? Ben ol nähilege diýen menim şoňa görä bolayyn däl. Ol başga da. O adam başka. Sen däl bolýan ýa-da. Sen reaksiýaň näme? Ine aýp oturdy. 652 milyon türkmeniň puluny bir ýigit alyp otur. Özüňe şo pulu alan sizin gıyı yerinden gidin dembesinin damasyna deyip ırdyna geçipdir. 30 ýylla bolunda atlan sany sowa nemeti ýok. Triýe bastyryp ýörenlerim şolar. Sen reaksiýaň näme? Durdy sesini çykaranok benim sesimi çykaramok. Durdy gorkýan benim gorkýan. Her kim özüne nemetmeli. Ine ýa-ni nememiniň başynda da aýdyp geçdim tapara aýdylma halka adamlaryň agdymdan aýtmagyny islenýän bir sözler bar da. Bularyň ýörüýte şo siz naratifler diýäň da. Ýok. Şolar ýaly ay bu halk aýaklanmaz ýa-da plany çykmaz diýmeklik bularyň isleýän sözüdür. Ýani sizi sömürýän adamlaryň isleýän zady ne diýänsiňiz? Şey diýen watyňyz. Ay halk aýaklanmaz, halkdan hiç zat çykmaz diýmeklik ýa-da ay bu halk halat etjek diýmeklik. Özü onu ýadyna çykarýar da. Hawa. Soň her kim şey diýär ay bir çykýar mesele men diýän ay bu halk aýaklanmaz, halkdan adam bolmaz oturoýun. O bitti. Soň aňlardan ýene başga bir diýer o sözi. Şeydi büýüşersiň hemme kişi şo burda aýdar. Odam olaryň aýtmagymyzy isleýän zatlar bizim. Bolýan näme toro ýok bolsa, bu toroly näme? Bor.
Papara, baltam. O illeşler o hem de zat sizin elinizdedir. O saparağın elinde de değerler. Yeňişiň elinde de değerler, keminen elinde de değerler. Sizin o adyňyz näme bolsa, gurban bolsa gurbanyň elindedir. Berdi bolsa berdiň elindedir. Ol berdi plana seredip o ýa-ni ol sürüýüň demesi alak ýoňunda çopun gödýäňizde. Yani suratda geçendir yani çopan ýoňundan bar yani. Ya da biri yani özü ýalap goýun bolup yani derisini arkasyndan alyp sürüýüni ýygyna düşüripmenler. Bizim şuwat edip ýören zatda bu şol. Siyasi hereket çöp sokanlar gizli bir şekilde hükümet bilen hyzmatdaşlyk bilen hilegärlere hyzmatdaşlyk eden hilegärlere bizim jemgyýetimiz nähili derejede çäre görmeli diýär. Siyasi hereketde çöp sokanlar gizli bir şekilde hükümet bilen hyzmatdaşlyk eden hilegärlere bizim jemgyýetimiz nähili derejede çäre görmeli. Her süýt illüstrasiýa geçilen soň ilk kimdigi orta çykar. O şu wagt ne diriliş deme o sen fotoğraf çıkaran adamlar var. Diriliş ne o tanamayandır diyorlar. O ne şolar şu wagt ne kemine nemesinde hem mejesinin yani giden şebekesinin yüz açıldı da. Şu çok hakikaten töwereğinde şoň arbitasynda taşına çıkmalı demedilerden hem yani şu nemen içine girýänsiniz. Bu üç kışık demedir öýtüp ben. Bu oyunlar biz öňken görün demelerimiz. O kän zadyň üstü açyldy da. O kimin nämedigini, o başga birine sokýar diýip onuň özüň sokup görmeliler öýtüp ben. O zatlaryň hem mezeti. O könüde galan demeler. Şo ýan kaýtyşyň ýaly da aman näme üçin çykanok diýip oturmagy gerekkä. Sen näme etýän bolsaň edersin. Sen özüňe bagly. O adam özüne jogap berýär. Näme başga birine halk bitipdir diýip. Bitdi biten. Sen şu halkyň biri, sen biten. Şeýle bolmaly bolýar. Başga näme? Safara sizin çykyşlaryňyzy diňläp beýleki postsovet döwletleri aýaklanyp, gowazlanyp başladylar diýär. O bizden ýa Türkmen gaty deme uka gidipdir. Bunyň uksy gaflat uksy ýalak bir türlü uky. Bolýa deme ýeňiş guturaýyl ustaýdy. Bar. Sizler sag bolun. Bolýa. Sağlykly görüşelim. Bolýa. Sag bolun illeşler hemmede.